и слава Украине! Rus hökümetiniň Ukrainada geçiren referendumuna garamazdan Ukraina eskerleri Liman şäherine Gündogordan, Demirgazykdan we Günortadan daşyny gabap Lugansk we Donetsk welaýatlaryna dogry ilerlemesini dowam etdirýär. Amerikanyň prezidenti Joe Biden özüniň çykyşynda Ukraina döwletine berýän harby ýaraglaryny Russiýanyň sözde referendum esasında basyp alan ýerlerinde hem ulanmaga doly ruhsat berýändigini aýtdy. Rus hökümetiniň Ukrainada referendum esasında ele geçirilen Ukraina degişli bolan welaýatlaryny dünýä döwletleri kabul etmejekdiklerini aýtdylar. Этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. Munyň esasında owalky postsovet döwletleri bolan Özbegistan, Kazakystan, Kyrgyzstan, Ermenistan we Täjikistan döwletleri hem Ukraina topraklarynyň Rus hökümetiniň eline geçmegini kabul görmeýändiklerini aýtdylar.